Açamok, ýüzümi açamok. Arkaýyn başgalar bilen oýnaber, gowumy sen? Näme üçin ýüzüňi açaňok? Näme boldy? Näme? Açmaly däl etdilermi? Näme boldy? Ýok, açmaly däl etmediler, ýöne seň bilen açyp oýnamda-da utulýan-laý, şoň üçin oýnaber başgalar bilen. Salamlaşaýyn diýdim-le. Aý, durmuşda açmasaň bolýa, efirde açanyň zyýany ýok-ow, dost, nätdiň-aý? Bolýa, şu wagt açyp bolunýan ýerde däldirin-ä, boldy. Oýun etme diýýän-ow köpçülikde şuny ýaly zat bilen-ow, gowumy sen? Hä? Gowumy özüň? Gowy, gowy. Janyň sagmy? Dur hany. Ö! Maloý tanaýaňmy Eneş Maloýy? Assa! Ow! Kim maksat? Eneş ýadyňa düşýämi Maloý? Ha aýdym, ýygnakçylanok aýdymçy dämi? Aýdymçy, aýdymçy. Aýdymçy, toýa gitýär. Hakyky. Eneş! Eneş! Näme? Bu adam aýdym aýtýaňmy? How. Bu adam aýdym aýtýaňmy bu günde? Şu adam aýdym aýdýan. Näl gowy aýdymlar näl. Hawa, aýdýan düýn. Täze täze näl aýdymlar çykarýaň? Düýnjügem aýtdym diýä, düýnjügem aýtdym diýä. Enes ýöne günde toýa gidip görseň her hili mikrofona görýänsiň-ä toýda ak her hili mikrofon bar-da beýleki dakylýanlar şeýle iliň alman aýdylýan. Eş maloý, maloý, Lacoste-da bir mikrofon bar, o mikrofon ýaly mikrofon men-ä ömrümde görmedim-ow. Ýo iliň alman aýdylýanam bar-a şeýle. Her hilisi bar-da. Gulak ötüripmi? A şeýle. Sende nähilisi bar maloý? Mende bu telefonda blogerler düşýär zassena dakyp. Zassena dakyp düşýärler. Hawa şu wagt şol. Ussam. Maloý. Maloý. Zassena dakyp düşýär-de. Maloý. Meň mikro meň mikrofonym gaty zarýad etýär o köp wagt bolansoňmy nämemi bilemok. Ussam. Hawa eneş. Meň meň mikrofonda Maloý näçe mikrofon gürleseňem nähili bar. bilýäňmi? Nähili Ol maloý mikrofon? Gör görensiň sen aýtyp ber hany. Ýok, bilen gul gulagyň gyrajygyna dakylýar-a kiçikeje tegelejik bilýäňmi? Aý özüne görä-dä hemme zat özüne görä-dä. Knopka Ana ýalyjak dur mikrofon. diýýän, ne dur meň mikrofonym şeýle eliňe alma şeýle stoýkaly bar ullakan stoýkaly şeýle. Durup aýdylýan eliňe dem alyp bolanok şon ýaly. Gör, görkezsene şony mala göreli. Nirde aý bu wagt atam bir ýerde ýatyr ol. Ýatyr a. Ýatyrmy? Balkona gözläp gözläp tapmaly. Aý dagam bu aladalar işlerler. Aý şo biziňkem şo-da indi. Aý bu işsän o atam üç dört günden men ulanamogam öz nemesinde. Seňkiň-ä batreýasy aýlanypdyr zarýady çalt öçýär-ow täzelemeli şony. Meňkide dagy näçe gürleseňem soň sesini ýazmadyk bolýar. Bor-a, hamsykmajykka meniň dawa. Sen nähili mikrofonlary özüň ulanmany gowy görýäň? Samsyk. Enes. Men bar-a. Ha. Zat nähili mikrofon diýsemkäm. Aýdaýynmaý köpçülikde. Oýna özi aýdym aýtýany sen aýdymçy sungat işgär sungat iş. Karoçi men elimde özüme bagly bolmalyda sim bir zatdyl bolmalyda öçüresim gelse öçürmeli işledesim gelse işletmeli düşündiňmi knopka gowja akyllyja mikrofonlar bolýara kösemeýän. Ýo, togy bile aýo her hil originaly gerekdir daý saňa originaly o gymmatlary bar-a. Hawa şo originaly gerekda. Seňki nähili yslatdy? Sende-de barmy Ýo ýo mikrofon? meň Ýo meňki prostoý-la meňki zarýad çalt öçýär. Begoş gelýär bego. Prostoý-la meňki. Maloýda bar bola. Maloý! Maloý! Ha. E, bu diýä bilet. Bu original mikrofonlar gowy görýän eken. Meňkini soraýa seňkine diýdi. Aý meňkä prostoý diýdim maloýyňky original bolaýmasa meňkiňä zarýad çalt öçýär batyraý hytaýyňky näme gyzyň aýlaý. Dünýede ma bolmaly. Mega salam. Eneş, gowmy? Waleýkim essalam, salowmaleýkim. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Nepes garşymy aljakdyryn ýa. Eý, bol dörtli oýnaly. E, Bega-da ýokka, Bega! Ha. Diňläýo. Ha? Dörtli oýnaly. Aý bi bir özi bolarmy? E, Enes sen çykaýma başgasyny alaýyn onda. Bolýa bolýa. Kaka sen paka original mikrofon gözle. Men özüm soň aýdaryn tapylmaz. Öp original mikrofon diýip dur a bular original mikrofon barmy bu döwürde? Aý sen hakykatdanam, sen hakykatdanam gitjek bolýa. Towalak alaýynmy? E ýok eý samsyk gürläýmesin o. Sögünäýmesin. Halypalam diýýä-da. Maňa dugradýa alaýynmaý şony.